bolmajak geldi ya. Men üçin de. Näme da? Bilemem. Şu zatlaryň emmesine. Hep otursun. Mert Nazarov bilen gözden gelýär. Ingo var ýani rapperin bilen. Benim ölmesem hamdır etmeliyim. Aa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. O mýagdaýlar jansam. Ýaşy, Gelim saman. Ha, İş üçüm. Hudaýa şükür. Bagtlymy? Elhamdülillah. Hudaýa şükür. Bagt nämede? Ey. Şutada da akıl urulanýan ýer geldi. Aa. Ey bilemem. Herkim belli bir zat barmy oňa jogap. Sen üçin bagt nämede? Men ýakynamda çağalam islan wagtym elime uzaklap bilýänimde. Maşgalamy uzaklap bilýänimde islan wagtym. Ene tam ýanymda. Jeglem Plus salaja goşsak şeýle öz söýýän zadyny şoňlan meşgullanýar. Wah Sana keyif berýän zat öz işi. Şolan bagt diýip bolýarmy? Men bir aslamny oýlada aýtdym da iň birinji diýen. A tak уже konkretno lichnost özüňe geçeňde da, конечно. 3 tane durmuşda iň esasy söýýän adamlaryň sanap berýär. Ay men gat känem däl, ýöne üçem däl. Näçe bolup biler? 5 sagdyr bilýärmi şonu? 5 sagdyr bilmez. 10 bolsa da kän bolup gitýär sana. Ay fanak gitmeli, men nemme maşgalam agzat, Hudaýa şükür. Öz kiçiräçik maşy üç oglan biz. Onuň meniň gullary enem matamma, onuň haýsy birini, o 5 ay bolana Hudaýa şükür olaň çagasy barady. Onuň nawerna 3 sanak ýakyn gowurýan adamym diýip aýtyp biljekler Hudaýa şükür. Ýöne şo içinde şolar da esnamy. Onuň olaň haýsy birini aýrjak. Üçetip bolana. Birinji kimdir? Ejem. Ejem. Onu köp görkezeme golyn gynansak da. Ýani şoň alwak. Arda bir zat gördüm däreýim näme üçin 3'e sığdyrjak gollum men. Şu adam birinji özüni gowurmaly ýa-da. Birinji. Ýani onu aýtyp bolanak da. Bir çowek diýen gowurýan adamlaryň sany özüňden başlaýar ýa-da özüm gowurýan diýip. Özüň hökmen gowurmaly, ýöne edil bilemok, ýöne onu ortalyk bolanak da. Başga birini gowurmaly birinji. Hakyky. Ýöne özüňi gowursaň, men pikirimçe özüňi özgörtseň, özüň bagtly birinji öz içinde ýaşap bilsen, sen daş toğraňdan bagtly etmeýän ansat düşýär. Потому что sen öz kelläň уже spokojny bagtly da, sen özüň gowurup, özüňi seredip ýaşaýan. Şo diýen adamy dogry düşünýän bolsaň bolady, özüň birinji bagtly bolmaly, şoňa daş toğraňdakini bagtly etmek üçin. Nerwiň ýerinde bolmaly. Bagtly bolmasaň daş toğraňda Taksistler ýaly maşy köçe açyp diňe gahar edip durmalylar. Özüň näme şo zäher paýlap beren bolýan da özüň bagtly bolmasaň birinji bilen. Çok Hudaýa şükür, mene öz edýän işime bagtly boldum. Belki de daş toğraňymdaky ýakynlyma da bir şadýanlyk paýlaýan, kam diýen, öň depressiýada gedenme urunda boldy. Birazcık atak şas Hudaýa şükür. Goýberdi depressiýa. No da. Depressiýa diýip ol gronk skazna da. Ýöne umuman özüň bilýän näme edip mene şumat gowurýan işiňi edip işläp bersin, o bir belli derejeye ýetmeýän gurrungy däl, umuman sen gowurýan işiňi meşgullanmagyň özüniň bir bagtlar. Ştaýda bir goňşum ýatlak geçedim böyle. Ene waýdyp bir kiçikçe goňşujumyz bar. Kişi diýip okuwçujuklar, men tanýa, sen tanýa, sen diňleýänmi bilýär, olam sen diňleýän. Ene waý salam, saset. Dergedek çıkamda diýär, näme täzelik, näme işleýän zat, düýün bukwalyna. Näme täzelik diýär da menem Mert Nazarov bilen gepleşip. Waý zat diýär, gowduny salam aýtdy.
Aleyküm. Menem şey durdum da şeyle dinleýär, oğlum seni gowurýa edýän zadyny. Men dedim, "Pırstaf" dedim. "Sen jurnalist, şojaş gyýda. Mäde näme sorak berersiň" dedim. Oğlum durt da alhamny ýerden alýan dedi. Ilhamy çynymy aýdyn men gara iş prosesimi düşündirsem anfat barmy hadiýany. Ilhamy o sen hemme zatdan alyp bilýän zat, odan gurulýarlar. Men ýöne çotka aýdyn men knäli işleýär. Men ilhamy sazdan alýan. Başga sazdan alýan, o da başga saz diýsem öňüm bir ýerde aýtdym, bir sayt bar. O taýda aýdym ýok, diňe instrumental. Bolly ýa-sizu her hilek saytlar bar, zatlar bar. Sizu listaýy seredýän, görýän, halaýan, malýan şol aýdymyň özü bir hilek. Ilham berýär, söz ýazýan, ýollar bar ýakam ýazýan. Hop bir da kelle urdy diýär. Eski telefonuma ýazyp taşda özüňem bilýän käme analog zat ýollar. Bu şäle. Soňra ökmen ýerini tapýar şojaş. Oňam bir aýdymda ulanmasan beýle kaýdymda ýa şey gara şey bir aýdym saz. Iminne aýdyma ilhamymy aýdymdan alýan diýsem ben dogrurak bolum hadýan. Bir aýdym kän watlap dinleýän bolýan. Men mysal üçin gowurýan bir aýdym. Ýa. Şol ýöne dinläp gezýän. Şol ütgän o paftorda durýar. O gezýän ol ýöne her period bir aýdym dinleýär. Ýöne şo soňam dapusum näçe ýyldan soň mene duşda sen ýene şonu kelip dinläp bilýär. Ýöne her döwürde şeýle duýguň bar mysal üçin belber period şol aýdym kän watlap dinleýän ýöne üstünden bäşil geçen soň dinleýän şo jagas ýaşagan pursat. Duýguň ýatlady ýa. Şo случай может какой-то. Şu wat aýdym dinleýän, aýdyp bilýän bir aýdym. Edil şuma da men oda Torlayn soň bir albom dinläp şuma köprek dinleýän şodurlar köpüş bilen ok olaydym çyny. Biraz bu kendi megdeşrak rap aýdýan oglan ol. Playlistim açsaňa aslanma menen aýdany köp bolady diýen etet. Eminem'in on albomlaryny dinleýän Torlayn. Birazam gat diýip on DJ Khaled bir topar başlar bilen albom çykyrdy geçen ýyl öýdän. Ýa şu ýylyň başyna şonu dinleýän. Eminem çotky dogrymy? Ýadydan o. Ýop. Ýaşatýan. Master. Şey bagşy, artist, aktyor, şahyr, dörediýijilik işler bilen meşgullanýan adam haýsynyň kinalsaň başda slaby da. Başda slaby ýöne beller wagtyň geçme bilen şol güýçlenip kämilen gitýär. Käbir adamlar kämilen bilen o güýçlenip bilen o ýöne travid edip berdi ýaşlarlar. Onu şo bolýarmy dogrymy şol belli bir wagta ýetende men var o güýçlenmesen rahatmasan dogam etmelimi goýmaly. Onu bilip men o soraga mena jogap berip biljekler çynmaýsam. Tamışda ol biriniň most şonsa ýaşap bilen oktur şol adam. Most diňe şol bir durmuşyny bir şatlyk berýän zatdyr. Ondan sen onu etmedi we bolmak. Etmediğime men o ýöne edil özümçe pikir etsem şoň bilen ýaşaýan, duýan adam ol. Ay men näme sen bilýän baga düşünýän diýjek bolýan sen bir hilek şoda sen nerwiňe degmeli ýalyp diýende men näli şonu men hiç edip bilemokmy şoda atbardy. Dapusum bir aýdymçy şoda ýöne şonu aýtjak bolýar, o da bolanok diýen sen men şoň bilen hiç edip bilemok. Bulam aýtjak ýa, no men näme üçin oňa bir zat diýeň. Öz gelmeli oňa. Gynanmaýyn ýöne zat diýmeýän. Elbet pikirmem ýok çynmaýsam. Ogluň kim bolmagyny isleýän? Oglum öz kim bolany isleýän bolsa şonu. Ata özüň içil plan ededem ha. Şunu men plan bolmagyny isleýän. Это же не так работает. Sen o isleňe görä konsert barmy? Näme diýjek? Ay plan atýa biljekler. Men ýafsygda miçtal što men oglum basketbolist bolsam ýa. Ýöne bir salk göreýin. Şumara futbol oýnap ber. Ýakyny plakamasynlar. No. Basketbolum bir göresim gelýär. Näil bolarum görän. Bunu göremesen galanyň özüm. NBA bu işni biz aslan şol futbola seyretýärse.
biz has gowrýat kiçiligimizden oýnaýar. Men gyzyklandym zatym plus kartynkalar zat gördüm. O LeBron James. Da. Men yerimde şo duran. Onun DJ golyan zatym çempionat. NBA. Ol has bizden daşda bolany zady bize bir basketbol edil bizim kulturamyzda ýok-da siňmedik. Hatta gynanýarýam şol. Ayo, gynanýar. Ýa-ni ol asy bu şu ýer şaryň bu ýüzünde näken basketbol o zatda nizne minit. Ol hasam o taraplar Severna Amerika, mnogo Južna Amerika, to so ono berde asy pesrak. Ono gynanýar da näme? Mene görýärdim dangdan turup 5-te 4-te olan wagtynda. Käbir oglanlardan gyzyklandym da mät ýa şeýle mektepde öğrenmişim basketbolny, futbolka zat bir yerden tapıp gowruda şoýunky gowrut ýa. Gowrýat ýa şoňa zatlarym. Aýa, bu şo hip hop kultura bilen basketbol çeşitli swazynda bilemok nädip beýle bol özleri şo eşiklerden bir hilek şoňa ýakynrak tam даже amerikanski klipler var onda hiç eline futbol top görmeýär, bolsa da basketbol top badyr ýa-da kort aýdy oturýarlar. No, ma şondan giderler. Başdaşy näme berdi? Şeýle. Emin döredesim gelýär, aýdasym gelýär, ýazasym gelýär diýip. Başda bolma 2-den başladym da haýsy ýerneka. Haýsy ýerni sorýar. Rap hakynda aýdylýan raplar bar ha. Ha, iň birinji gelen çaýak başlandy. Şol biz şu Axel Stick bir ýakatnaýdyk. Şu taýda da birinji hakyky bolanda Axel'sin öýde üçin rap battle ustroýdy etdiler. Men o wagt aýdamok, men 8-nji klasy ýan geçen. Şu Axel'sin öýde studiýanam kömek edýär. Tipa okudýar biz. Ýani şeýle bar okumak, ingilis dili okumaga barýanlar, olarym hiç gilip o da adam ýok. Töleksiz zat, prost istegore var. Şolong şu taýda battle ustroýdy etdiler. Birden bir aýdym taýynladyk, studiýany gördüm da etdim, öýdüm. Ýöň şu The Game diýdi, 50 zady kapýr zady diýip ýören çağalar. Şeýit aýdym ýazyp gitdik. Soňa men de gelip durdy. Özüm gararak megdi ýa. Men doğumyň gününe zatda da bar, aýkyn zat diýip ýazyp goýup ýa-ni futbolka giyip şeýle zynjyr takyp mektepde akuratynja ýanynda bulanmajor moýluk görse aýranlar. Kimin konsertine bolmak islerdiň? Şeýle şu var. Saýla diýseler güni. Kanye West. Edil şu var saýla diýseler Kanye West'e giderdim. Bolardyň ha. Bilýän şuňa sorag berilýär, näde neожиданный вопрос, onu käwa bir ýadyma da düşen. Eminem de bolasyň gelmedi mi? Eminem, вот näseret ýa, вот не помню. Eminem ýa Kanye West bolasyň gelerdi. Kanye West. Şonda bolardyň. Ýani ol şol çot şol oglanyň ha durmuşda görkezden zady öýüň içinde oturup ol beýdip zady edip 50 cent zat gaýnap durka prost öýüň içinde men kitap okap bilýän, men rapam okuyan. Ol başga вообще gaty razny. 50 cent ol bolşa kommersiýski produkt ýalyp, olam kommersiýski produkt ýalyp, ýöne on bir aýdymlary biraz diline düşünsem, has içkini ýödüm tilsimlerek düşün bir manilyrak da 15-ki şo janr bolşa o zat diýär, representik diýär da rapyň reprezenti aý men senden dayo, men senden bay, da şoňalak çitka 15 kılay. Bul bradac sotsialny temalar alýar da diýär. Необычный zatlar aýtmak bilen bolýar. O etdi ýani. Даже если Grammy'nin fanyny görseň, şo inkany Kanye goýdýan Drake bilen. Ya Kendrick Lamar amma ödün. Gara 50'de şoň ýar 3'den bir bölegem ýok da Grammy fanynyň. У него там 17, что ли, 18. O bir döwürdagy. 2006'da men 50 centim gaýnap durdy. Berdenim Kanye West öýüniň içinde şeýle akuratynja oglan ýalak ýöne aýdym dizip zat edip iki bir kultura men ellisem kam hersiniň aýratyn ýolla dogry aýdýan ýarış boldy bilýän halka gyzykly boldy şo zatlar utdy 50 cent utulýar şo taýda album satmakda
albüm satmaktan moşto. O ýaly şo geçişler hökman rap aýtmak üçin beýle sen däl bolup zat edip näme etmek gerek gäl, urşup zat söwüş bermek gerek gäl. O primer berdi, dogrymy? Dawa. Nu Kanye beýdisen oğlum, o da bir ýoş gäl. Kanye West'nin o da bir däliň biri. Dün ebeki birge seredeýin nädidim. Tamamaýa bara, şonda bolan gepleşiňi şeýle. Dün akşam oturup seretdim. Näme hakyna gurrun boldy zat. Şeýle başlaýa bolyn berdi bilen aýdylan mara. Özüň ýalňy şädim etdiň, özüň staýda günnäli ýygyňdan ylgan bolsa da söýen näler ol seni ýere siňipdir. Şuly men dolaydy bilýän. Tipir staf şonu. Onnoň şu men ilkinji ýatdan rapym gözden galýan men şeýle. Allaman aýdýan özüm memnun şonu. Ýöne bilemokdy men şol senkidigini gözden galýan men ýo şeýle. Şolaydymy? Men aýdýan eken gözden galýan men şol kasetada şeýle. Öýde oturup şonu duýun bildingmi? Owa. Öň bilemok şonu. Ba. Interesant. Stap özüm men şo rapy ýatdan bilýän. Ay şoňlara. Gözden galýan. Nirden gelýän eken men öňüm şeýle. Yani ýöne men bul zady ba men onu näýlisem kam. Rap hakyna aýdylýan raplar diýil ýa-da şol jiz zat. Mene şeýle atlandyrýan ony şeýle aýdylýar, beýle bolmaly, men seni plan etsek zat. Şo döwür gownumy yaramady içgili, men hemmesini goýberdim şeýle. Dinlemedim. Köp şonna ondan ýyrak özümen zapyt zat dinläp başladym. Amerikansk aýdymlar zatlar diline düşünmeýärdim. Ýöne dinleýärken şeýle bir arzu etme kömek edýär-da, ritm diýilýän zat. Aýdym zat başga dünýä salýar. Şeýle bir näçe wagt geçdi Turçada ine sen aýdyp başladyň, sen şeýle ses bilen sazy birleşdirip täzeden meni şeýdip türkmen aýdym dinläp arzu etmegime getirdiň. Men beýenýän. Sag bol şoň üçin. Çok dostum kan. Yok. Dostum kanlar. Edil o da dost kan adam mı? Kimin dost kanı? Yalan şeň dost kan bolýar-da. Onu öýde şo ýalky diýenim bolýar-da. Yok adamda 2-3 sanak dost bolsa uje kan bagtla bolan öle. Menne kanna. Bize 27 okudyň ha. Menem 44 okudum. Oňşy mekdegimiz. Mektepde näle geçdi çalaja. Ýadyň üçinse 20-den gapdalyna basketbolny plaşatka jagmady. Aşağı buton nemesi gowy däli. Hemme şonu basta Aşgabatda göçüp gelemde gözeňe gelýärmi? Şoňa dyrmyş oýnaýardyk. Daşy menne basketbolan bilemokdym, şollar. Şondan sallanmam. Zat. Inniki berjek soragym. Töwreňdäki adamlaryň edýän zatlary içiňi sırýam. Men wara da konkretni düşündirmesen soragyňy biraz gaty giňişleýän iştilýär düşünemek soragyň. Agyr gelýär. Näme? Başga adamlaryň aýdýan adamlary şeýle ýüregiňe düşüp içiňi syryp zat edip şeýle duýgu berýär. Ýa men düşmap söýşe düşünemek dogry soragyň. Ýa-da sen ýapyrap, bukurap sorajak bolýan. Mene tak što baýwrozun ýet. Ýüregim gyssaýan adama daş töwregimde simbol ýok. Bir ýüregim gyssaýsa görmüşse, en gowdatdam şol föýüşmede ýa gepim düşünme prost. Ne видишь его что? Men o odunlap uzak jogap beremok da başlar. Ýyldym aýdym. Näçe wagtyň dowamly düzdüň şol aýdym. Agzeta braydır. Bray most gowratdyr. Käwap aýdym oba düzýäňde şoň допустим sen bir ýarty tekstini liba даже почти dolu tekstini mож bir gecede ýatyp bolýan wagt bolýar käwap. Şoň bir ksan fetr ýeten okýar kupletler. İşo 2 sanak 3 sanak fetr gidýär bir aýlap.
şoňalyrak bolup şoňa sen göwnüň etdiýän zat tapy bilmän, onu ahyr bol. Ýoşuk bilen şey ýazylýar. Ýylladım. Yani men prosto ne люблю bilýär, ne podgotowleny, taýin bolman studiýa barmak ýa aýdym ýazman köp oglanlar diýe men studiýa baryp ýazýan diýe. Görnýär diýe. Şo tak baryp ýazýanyň bildirýär diýesim gelýär. Ýylladım mara. Ol düýbünden başgaýdym. Diňläp görenem bolsaň, täzen oturup diňläň şol men üçin men şey döredüýjülük puçumda Ulluhan rol oynan aýdymlaryň biri. Şol men daja Antalya'da konsert berjek bolan wagtym. Solny konsertler şeýle professional stand-up'laryň arasyna girip çykyş etmeli. Открытый mikrofon. Hawa. Şonu telefonumda diňe ýekejaýdym, olam ýyldydym aýdym, şonu diňläp men şeýle şol aýdymdan güýç alyp, motivasiýa alyp, şeýdip gidip diňledim. Näderim diňleýän. Gaty gowaýdym, şol aýdym üçinem sag bol baram bratok. Şeýle diýen. Agamdan bratok geçip goýberdim. Gördüň. Janyň sag bolsyn, geleniň üçin sag bol. Ada Production YouTube kanalda bizde mihman güýçlü raperi Mehmet Nazarov. Sizden geljek like'lar, komentarlar hemmesi biz üçin wajyp. Garaşýasam, ýene gel täze gol, ýyla golaýam şeýle. Ýene bir 3 aýdym zat orta goýuryp ýaryp alarsyň diýen, soňra opşy bir albom bolýar, paşdy şonda dogrymy? Aýo. Albomyň şanyna da täzen oturup gurulýar. Neyse bolsa. Andy, давай.